Türkmenistan'ın Konstitusiya gününe bağışlanýar. Ты кто? Я спрашиваю, ты кто? Пришелец прораб. Нет, ты подсак, ты тоже подсак. Ты подсак, и он подсак. А я четланин, и перед нами четланами должны делать вот так. Ку! Этот тип замахнулся на самое святое, что у нас есть. На Конституцию. Konstitusiya laýyklykda Türkmenistan raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň deňligini kepillendirýär. Her bir adam hukuklary bilen çäklendirilip ýa-da olardan mahrum edilip bilinmez. Ýagny hiç kimiň Türkmenistanyň raýatyny haýsydyr bir hukukdan we azatlykdan mahrum etmek ýa-da çäklendirmek hukugy ýok. İş ýüzünden näme görýäris? Raýat jemgyýetiniň ýoklugy ol mankutlaşdyrylan. Bu ýerde rejimiň kultuny gallyrmak maksady bilen öwgüli sözler ýalakalyk gollanylýar we öňe sörilýär. BBC diplomatiýasynyň habarçysy James Landell ilçi Filippotyň ýerine ýetirjide hinni ýaňsylady. Karyeramda İngiliz ilçilerinin edýän zatlarynyň köpüsini gördüm. Emma bu ilkinji gedek. Türkmenistandaky wekilimiz Karalewanyň we ýurdun adyndan adaty aýdym aýdýar. Tomoşa edin diýip Twitter'da ýazdy. Başın zeypap seni koyar hayrana Elend daglarında Anha bir näçe hukuklarymyzyň bozulmagyna sebäp bolýanyna bir misal. Daşary ýurtly türkmen konsullukları Türkmenistanyň esasy kanunyny gözek bozup onlarça ýyl bäri öz raýatlaryna pasport bermeýär. Dürlügi möhletli spravkalar meseleni çözmeýär. Pasport almak biziň hukugymyzdyr. Onuň ýoklugy sebäpli türkmenler awtomatik usulda hukuklardan mahrum edilýär. İşlemek, lukmançylyk bejerisi, maşgala gurmak, ýyzarlamalardan goramak, bilim almak, mektebe we çağalar baglaryna gitmek, saglygyny goramak hukuklaryndan mahrum edilýär. Hatda daşary ýurtdaky raýatlarymyz kimsesiz adamlar üçin döredilen gonamçylyklarda jaýlaýarlar. Pikir azatlygy, söz azatlygy, metbuat, ýygnak, piket, miting we demonstrasiýalar, saýlaw azatlygy mahrum edilýär. Türkmen döwleti bolsa halkara jemgyýetçiligiň asuda razyçylygy bilen Türkmenistanyň raýatlarynyň hamana jennetde ýaşaýanlygyny, bu ýerde aladalaryň we kynçylyklaryň ýokdugy aýdylýar. Emma bu beýle däl. Türkmenistanda konstitusiýanyň hukuklarynyň durmuşa geçirilmegi bilen baglanşykly ýüzlerçe kynçylyklar bar. Bize hakykata aýtmaga ruhsat berilmeýär.